Bes bu gijede aýdyljak gürrüň azymy rahmetilla. Ol meň gözümiň nurudyr diýýär diýipdir. Kafyrlygyn äpberen adama Hudaý gapy açyk diýenden soňra ondan bäri günäleri gürrüň etip ýörmeli. Hom bir musulman adam bir sogap iş etse, bir sogap iş etse, on esse edip ýazylýar. Allah Züljelal aýdypdyr şu adam ogluny tä jan gargara gelýänçä edip jany ahyrky lähzä gelýänçä Hudaýa men ýalňyşdym diýdi gapyny açyk goýjak diýipdir. Düşse onda ony jähennem oduna salaryn diýipdir. Allah Züljelal hemmämizi içerlemiz bilen we hemme muslimini muslimaty rahmat we magfiratyna salsyn. Bes bu gijede aýdyljak gürrüň azymy rahmetilla. Allanyň uly rahmaty Adam ataň oglanlaryna bizlere Allanyň uly rahmatyny Aý men günäni äpberdim diýdiň Hudaýyň gapsyna girdigiňligini Allah köklediginden açyk açyk hyzmatyňyza ýetirer. Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Tapa bilseň hakykatyň merdini, Gözüňe tutiýa kylgyl gerdini, Kulzum günähiniň terin derdini, Çyn toba gurudar oňa em bolup. Tapa bilseň hakykatyň merdini, Bir hak adam, hakyň adamsyny tapsaň, Oň tozanyny gözüňe sürme daga diýipdir. Ol meň gözümiň nurudyr diýä diýipdir. Oham ozal özüň aý men bir günäkär adam diýýäň özüňe. Kulzum günähiniň terin derdini çyn toba gurudar oňa em bolup. Derýa ýaly günähiň kände bolsa, Eý Rabbym Allah men äpberdim şu günäleri ýalňyşdym diýdiň, derýa ýaly günä-de bolsa guryr diýipdir, zat galmar günäden diýipdir. Kulzum günähiniň terin derdini çyn toba gurudar oňa em bolup. Bu gijede Aý men toba etdim, men günäleri äpberdim, Onda-da adamyň göwnüne Men günä äpberdim, meň tobam kabul bolmadyk ýaly mydam ýüregim narahat bolup dur-da diýýän ynsanlar eşitsin, diňlesin. Günäň içinde gezip, Aý men şu günäni äpberip bilemak, aý äpbersem-de Hudaýyň gastynda men kabulmykam diýýänler ki şeýtan olary waswas etýär, diňlesinler. Belki tamam musulman Allaha pygambere imany bar adamlar hemmämiz gowy diňläýliň. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Afullahi taala ekseru min zunubike. Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözleriniň biri Ýa Habib, afullahi taala ekseru min zunubike. Allanyň rahmaty seň günäňden ulakandyr diýipdir. Bir adam men günähim kän diýipdir. Allanyň afwy, Allanyň rahmaty seň günähiňden ulakandyr diýipdir. Kafyrlykdan aňyrda uly günä bolarmy? Bolmaz. Kafyrlygyn äpberen adama Hudaý gapy açyk diýenden soňra ondan bäri günäleri gürrüň etip ýörmeli. Janym menen äpberdim diýdi, Allaň gapysyna girdi-de. قال النبي الأمي الأمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين صاحب اليمين أمير على صاحب الشمال Bir geň ajib Allanyň biz insanlara beren rahmatyndan Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ine biziň. Gerşimizde perişdeler bar. Sag gerşimizde perişde bar, sogap ýazyp dur, gowy işleri ýazyp dur, gowy kepleri ýazyp dur. Sol tarapymyzda perişde bar, adamyň günählerini ýazyp dur. Bular Kurany Kerimde bar. Sag tarapda perişdeler seň sogabyňy ýazyp dur, kiramen katibin ýa'lemune ma tef'alun. Ma ýelfizu min kawlin illa ledeýhi rakibun atid. Siňi esewan edip duran bir perişdeler bar. Indi Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Allah Zülcelal özüniň rahmatyndan Mihribanlygyndan sag tarapdaky sogap ýazýan perişdäni baş edip goýdy, sol tarapdaky günä ýazýan perişdäň üstüne. Hamana bir kerwen bir ýaňa gidende içiniň bir emir bolýar, baş bolýar, şoň buýrugy ýörüýmeli-la. Aý, duruň, aý, gonuň, ugraň, çaý-suwy kökläň. Ýükleri ýazdyryň. Tamam şu kerwenbaşyň aýtýany ýörüýä-dä. Bir iki perişdäň içinde-de baş emir sag tarapdaky sogaby ýazýan. Hom Fe-iza amilal abdu bi hasenatin kutibet bi aşri emsaliha. Ohm bir musulman adam bir sogap iş etse, Bir sogap iş etse, on esse edip ýazylýar. Bir sogap on beraber on esse ýazylýar. Emma bir adam bir günä iş etse, we iza amile seýýaten fe arada sahibu şimali en ýektubaha, kale sahibul ýemin amsik. Emma bir adam günä iş edende, indi sol tarapdaky ýazjak bolýar, sag tarapdaky perişde emir-da, baş-da, ýazma häzir diýip aýtýar diýýär. Häzir saklan diýip aýtýar diýýär. Feýumsik sitte saat, ew seba saat, 6 sagat, 7 sagat gözleşýär diýýär. Eger Hudaýa men ýalňyşypdyryn diýse, goý şo garşyna galsyn ýazma diýip aýtýar diýýär. Emma 6 sagat, 7 sagat geçdi. Hudaýa men ýalňyşypdyryn diýmese, ýaz, bir şoň özün ýaz. 2 esse, 3 esse ýazma. Bir günä etdi, bir günä ýaz. Şo näme günä eden bolsa şoň özün ýazmaly. Emma sag, sag tarapdaky perişde ki kyýamat gününde biziň eden amallarymyz kitap edip bize täbil beriljekde ine sen amal namaň şi diýip ine sen eden işleň aýdan kepleň şi diýip kunun kart baýat amel ra hesap ne wagty ki manşur gerdet kitap Hazreti Şeýh Sa'di aleýhir-rahme aýdýar. Kunun kart baýat amel ra hesap. Şu mahal amalyň hesaba salmaly. Şu mahal etjek işiň hesap kitap etmeli, eden işleň de hesap kitap etmeli. Ol kyýamat gününde amal defterli, amal kitaply her kimiň eline beriljekde, Bä, meň sogabym bijiremişdik, günähim bijiremişdik diýip, o wagt hesaplama sen diýipdir. Hunun kert baýat amel ra hesap, ne wagty ki menşur gerdet hesap, kitap. Ol kitaplar amalnamaň eline berende, warak agdaryp, bä diýip, ony etme diýipdir. Hesaba girmäkäň özüň hesaba sal diýipdir. Kitaba girmäkäň öz kitabyňy bir agtar diýipdir. Sag tarapdaky perişde sogap etdiň ýazýar. On esse etip ýazýar. Hamany bir aýat Kur'an, hamany bir nefer bir kul huwallahu ahad sure-i mübarek Ihlas okysa, on gaýtar kul huwallahu ahad okulanyň sogaby ýazylýar. Hamana bir nefer birje gaýtar Sure-i Fatihe Alham Şerif okysa, ýa ýatjak bolanda köplerçe musulmanlar Aýetül Kürsi okyýada. Eý jemagatlar, sag tarapdaky ferişdeler on gaýtar Aýetül Kürsiň sogabyny ýazýardy. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki gaýtar Elhamdülillah diýse, her gaýsy on gaýtar bärsi ýazylsa, 20 gaýtar Elhamdülillah ýazylýar-da. Emma sol tarapdaky, çep tarapdaky günä etseň ýazjak bolýar, bu sag tarapdaky başda dur häzir diýýär. Ýazma diýýär. Alty-ýedi sagat gözleş diýýär. Wiý, ýalňyşypdyryn men diýip, öz-öz utanyberse Hudaýyndan, Hudaýa men iştiba etdim, meni bagyşla diýse, boldy, şo garşyna galsyn diýýär. Sapjyk durýar-da. Indi hesap etmeli diýýär. On esse ýazsa, özi şo wagt ýazsa, sol tarapdaky bir gezek ýazsa, Özünde alty-ýedi sagat soňra ýazýan bolsa, ine ýene-de adam mahşer meýdanynda, kyýamat gününde ýene sogaby az bolup, günäsi kän boljak bolsa, näjile ýüz bilen meýdana girmeli oňam? Hazreti Sa'di aleýhir-Rahman aýdýan naşa. Hazreti Sa'di aleýhir-Rahma beýik insandyr. Bu gürrüňe repti ýok, ýöne soňram-da galamasyny gysgaça aýdyp bereýin. Bir wagtda bir beýik pir geçipdir-de, bir Allaha, Resulullaha aşyk adam geçipdir-de, oňa Hazreti Abdurrahman Jami diýýärler. Mollalar da onuň kitabyny okaýar. Hazreti Abdurrahman Jami. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselama beter aşykmyşdyk Abdurrahman Jami. Kän goşgular düzüpdir, Peygamberimize yşky kän bolup joşup. Oňa bir gije ýatjak bolanda, Şu döwürlerde men ýaly Resulullaha aşyk adam barmykam diýipdir. Pikiri şoňa harap bolupdyr. Muň göz ýaşy, bagyr ýaşy mydam barmyşdyk-da Hazreti Abdurrahmany Jami. Şu men ýaly aşyk adam Resulullah aleyhissalatu vesselama şu döwürlerde barmykam diýip, pikiri harap bolup ýatypdyr. Pikiri şoňa gidip ýatypdyr. Gije dişinde Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselamy görüpdir. Mübärek aty bilen barýar. We atynyň uýanyny bir adam tutup duran bolmaly. Şeýle gözläpdir görse, Hazreti Şeýh Sa'di razyýallahu anhmişdik. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselamyň atynyň uýanyndan tutup duranmyşdykda. Şeýh Sa'di aleýhirrahme bizden öwdemişdik. Resulullah aleýhissalatu wesselamyň yşkyna we mähebbetine diýipdir. Hazreti Sa'di aleýhir-rahme, Kunun kart baýet amel ra hesab, ne wagty ki manşur gerdet kitap diýip. Kyýamatda amal defteriň paýlananda, şonda we hesap kitap edip onda güýmenme, peýdasy ýok daha onda. Şu mahal fursat diýipdir. Şu sag tarapda, sol tarapda perişdäň gürrüňi boljak, şeýtanyň jogabynda. Indi geleýliň asyl jogap näme? Şeýtan aýdypdyr, men adam ogluny azdyraryn diýipdir. Allah Zülcelal aýdypdyr, Wa izzeti la ahjibu anhu tawbe. Ma lam yugargir bil maut. Wa la yad'uni illa ajabtuhu. Wa la yes'aluni illa a'taytuhu. Ve la yestagfiruni illa gafartu leh. Keza fi'd-durril mensur lis-Suyuti. Allah Zülcelal aýdypdyr şu adam ogluny tä jan gargara gelýänçä jany ahyrky lähzä gelýänçä Hudaýa men ýalňyşdym diýdi gapyny açyk goýjak diýipdir. Tä jan gargara gelýänçä. Ýene bir sagatdan jan berjek, ýok, bir dagygadan jan berjek, ýok, ahyrky lähzelerinde. Ýöne häzir ölüm görünenakda. Häzir gargara baranakda. Ahyrky lähzesine baranak. Jany bilen ýanyp, Hudaýa men ýalňyşdym diýse, meni bagyşla diýse, gapyny açyk goýjak diýipdir. Tä ahyrky jan Gargara barýança. Bila bir. Her haçan Rabbim eýäm diýipdi, dilese menden dünýesinde bererin ýa ahyretinde bererin diýipdir. Hiç boş gaýtarjak däl diýipdir adam ogluny. Her haçan Hudaýa meni bagyşla, men ýazygym öt, men günäkär boldum diýse, men-de günäsini-de geçjek diýipdir. Indi Kurany Kerimde Lemen tebi'ake minhum le'emle'enne cehenneme minkum ecmaîn diýip, Emma tä ölinçä şeýtanyň yzyna düşüp getse, ony dowzaha salaryn diýipdir. Tä ahyr gatrat, ahyr janyna çeli. Jan çykýa gitýä, Hudaýa meni bagyşla diýmän tabyg bolup getse yzyna düşse, onda ony jähennem oduna salaryn diýipdir. Allahy Züljelal hemmämizi içerlemiz bilen we hemme muslimini muslimaty rahmat we magfyratyna salsyn.